aňyrky jaý, aňyrky jaýda otur dikki aýtma. Gymyldap içinden gymyldadyn. Eý, pylanam diýmegin how dikki. Pylan diýýän men şony. Eý, dikkim. Näme? Yzyňa seret. Özüň seret yzyňa, nä ýyrtyk ýerim barmy, özüň seret yzyňa. Seretjek däl-ä. Ýa, dikkim, sen häzir masgara bolýaň. Sen bolýaň masgara. Sen bolýaň masgara. Men-ä jagany gutlaýan, sen masgara bolýaň. Gutla bilmeýän. Sen. Jan dikkim. Jan dikkim. Bilemok dikkim. Dikkim. Geldi. Ana. Jahanmy? Jahan nirden geldi bärik? Be, aýky geler diýdim gelinmi? Hawa, batlar. Pük oýnaýan bir bilen top oýnaýan. Bir top diýen depýän ol indi derweze bar bilen derweze girip gitýär diýen. Kim top oýnaýan? Ýok, men oýnaýan bir Dur, how, ýaň sen Jahany gutlajak diýdiň dämi Baýram? Kim ol Jahan? Ýok, diýýär-ow. Jahan men aýka baka Jahany gutlaman, näle? O bärden pökgi nirden geldi-ow? Pökgi ýok-a bärde. Alyp gel-aý! Bar dükana bar, alyp gel. Bar, top oýnaly. Ýok, ýaňy sen Jahany gutlajak diýdiň dälmi? Kim Jahan gutlamaly? Men, ýa, o seň ejeň köplenç saňa Jahan diýýärmi? Goýsana we. Men Jahan däl, men Aýka gyz. Bilýän-ow men ony, ony men bilýän, ýöne ejeň git çykan maňa Kim o Jahan? Jahan bak, bak, bak. Ýok, ýok, men, men däl. Eý, Däl ol. men ara çöp atjak bolýan, ynanýaň eý senem, ynanýan, çöp atjak bolýan. Eý, Baýram sen gutly bolsun-ow. Hala, ana gördüňmi? Eý, eý, dikgim, sen dogrudanam çyndan söýýäň öýdýän-ä? Hawa söýýän-ow. Muňa gül bermesenem bilýändir meň söýýänimi. Eý, seň şu söýgi diýýäniň näme? Alaýdyň-a ýüzüňi ýemşik-ýumşuk edip, şindi nirden düşüneňokmaý söýgä? Eý, men-ä düşünibilmän geçýän-how. Özüňi penjegem geýen bolup ýörsüň-ä ýöne. Söýgä düşünenşin geýip ýörmüň? Ýok. Ana ýaňky. Näme şu? Hany ýaňky. Kim ol? Ol. Kim ol ho? Ýa bada Nurýagdy, Nurýagdy. Nurýagdy? Hawa. Ha, ine, ine. Nurýagdy sen gel. Gel, saňa bar şu gezegem söýgini düşündirmeli, ondan görürsüň. Gel Nurýagdy. Şu ine, neme şu? Aýka ikinji martyň gutly bolsun. Sag bol. Me, me, me. Ey! O, o eram üçin gelip Nurýagdy, bek geçe. Dogry, hawa. Nurýagdy. Sekizinji mart bile sen zenanlarymyzy gutla. Men muny özümçe gutlaryn. Onnoňam bar sen şu aňyrka bir söýgiň nämedigini ýamaşkanam bir gowja düşündirsene şeýdip dik düşdün tägem düşünmändir. Näme düşüneňok? Ýa düşünmändir. Düşünem agaý Nurýat. Saňa Sen meň ýerimde otur. Men saňa soň düşündirem. Ana bor indi gaýrat et Nurýat sen. Ýör ýör. Ýör ýör. Put düş. Gel. Sag bol-aý, sag bol Nurýat jan. Aý ýerine düşdi-aý. Şu gün-ä söýgiň nämedigine düşündim-aý dik. Şeýlemi? Hawa. Gelip gelip şu gün düşündiň dämi? Hawa. Bolaýypdyr. Indi-ä nesip bolsa söýşerin. Ha? Kim bilen? Öýdäki bilen. Hä, şeý diýsene ýüregim. Hawa. Wiý, ýene bir zat soraýyn, ýaňy bulaşdyryp barýaň-aý men seni. Hä? Zordan eýertip gaýtdym-a ondan, ýa, beýtme-ow. Aha, ondan ýa diýip dogry zat aýtdym-a men. Ýuwaş-aý, ýuwaş-daý, dogry bolmaý walla, men oýun etýän-ow. Hawa. Dogrudan şu öýe ertip gaýtdym da, indi näme sowgat äberjegimi bilemok-da şoňa. Waý. Eý, sen, sen, sen näme berdiň-aý geçen ýyl gelnejem? Pommak. Ondan aňyrky ýyl näme berdiň? Ondan aňyrky ýyl? Hawa. Sowadyjy berdim. Ondan? Ondan? Ana şolar ýa-da alyp beribersenem näme? Näme bereýin men? Hä? Men, men näme bereýin? Senmi? Hawa. Aý tozan sorja beräý. Aý goýsana ho. Hä? Halymy ýa o? Halar ho. Aý halymy? Sübse bolmaýamy? Sübse. Sübse. Aý sübse-de bolman durmaz. Aý ola bir hili gelşiksiz ama işleýän. Näme üçin gelşiksiz? Näme üçin seň doglan günüňde men çekiç bilen pyçgy sowgat etsem halajakmaý sen? Wiý dogrudanam ol işlenilýän zatdyr hä? Öz halaýanrak zadyny sowgat edäýmeli bordan hä? Aý hawa şeýdäýsene bolmasa. Men indi gowy şoň ugruna çykaýynmy? Ýok gowy sen öwredäýsene nähili zat. Ýok Dikgijan sen wa iň gowusy wa täze ýyldaky ýaly aýdym sowgat edäýsene how. Wah men indi aýdym aýdyp ýörmen ýöne Hany ýaňy Tirkiş agam bardy-laý bir oňat aýdym bardy-haw. Şeýlemi? Ýör onda. Ýör, diňle sen diňle ýör onda. Ýör. Şu baýramçylykda bar Amangül bilen gaty gördülaý. Özem ullakan zat ýog-a o taýda. Men oňa bar sowgat etjek bolum bar şu sowgadymdanam bar men menden gaty görüp ýören bolalaý. Amangül! Gelýärem laý. Neme, Amangül nesip bolsa şu gün bar-a, ejemlere gidýäs. Seň ejeňlere şu baýramçylykda gitmek Ejemlere döwlet. barýas. Nesip bolsa. Mundan öň elmydama seň ejeňlere gitýäs. Şu baýramçylykda seň ejeňlere gitmeris. Men irdenden bäri seň bilen gürleşmän ýörün-ä. A seň ejeň meň ejem, meň ejem seň ejeň, seň öýüň meň öýüm, meň öýüm seň öýüň dämi-aý? Utada gaty görere näme bar? Barýas ejelerimizi gutlaýas. Ýo hemme-de bilýä meň öýüm seň öýüň, seň öýüň meň ejem seň ejeňligini. Ýöne men şu gezek öýkeledim indi ýaraşjakka. Bolýamy Her Bahar? gezek gyz Çary öýkeleýän-dä. Ondan sowgat alyp bermesedem ýaraşyp bolýa diýäýýän. Şu gezek ejeňlere gitjekdä. Bolýamy Bahar baýramyna Näme bolanyny sen gürrüň edip ber-ä bu oglanlara, näme Gürrüň edip bolanyny. durayyn ullakan zat ýok bu taýda. Ullakan zat bar, uly zat bar, aýt. Ine bardym bazara jygyllyga bardym Ana, how. şu gün. Gutlaýyn diýip. Şu gün. Ine şu gün-aý. Şu gün bardym-da bir ullakan bir owadan bar seçekje ýalyk aldym. Gyzyl paçjaly gül. Gyňaç alypdyr. Onuň aldym welin birine baran. Aýal dogan şu bara şu Amangüle gowşursam begenermi zat diýdim onan. Ine iki sany gülşat gördi kiçijik iki sany gülşat. Ine gelip aýdypdyr muňa. Başga birine gyňaç Başga birine gürleşip durdy. Bu näme bolupdyr? Men ony ýalga almak üçin bar oglan bilen maslahat etdim. Şoň üçinem maňa garaşyp oturma sen. Garaşjak. Dolanman men saňa barybir Garaşjak dolanman. özem edil şu taýda garaşjak. Näme garaşman garaşjak. Garaşsaňam barybir men şu gün öýe dolanman. Men öz ejemlere gitjek, joralamka gitjek. Täze çykan 200 manatlyk mataň gül üýtgeşigi çykypdyr. Şondan arzy dagy dikinmänkä biçdirjek, dikjek, geýjek. Şoň üçin ejeňlere gitjekgä. Bolýa seň diýen ýerleňe baraýyn edil gapyň alnynda ýene garaşaýyn. Garaşjak. Sözümi aýdaýyn ynan sen maňa Ýüregime saldyň sen tükenmez ýara Söýgi derýasynda terk edip meni Garaşma sen maňa dolanman saňa Namart bolduň meni aldadyň Sen meniň başyma ne oýun saldyň Men senden utuldym paýymy aldyň Garaşma men senden ýüregimi ýüzdüm Garaşma sen maňa, garaşma sen maňa, Garaşma sen maňa, dolanman saňa. Garaşma sen maňa, garaşma sen maňa, Garaşma sen maňa, dolanman saňa. Päk söýgimi gorap boldum jan terek Dünýede söýeniň söýleniň gerek Söýeniň söýmese dünýe biderek Garaşma sen maňa dolanman saňa Namart bolduň meni aldadyň Sen meniň başyma ne oýun saldyň Men senden utuldym paýymy aldym Garaşma men senden ýüregimi ýüzdüm Garaşma sen maňa, garaşma sen maňa Garaşma sen maňa dolanman saňa Garaşma sen maňa, garaşma sen maňa Garaşma sen maňa dolanman saňa. Ýalandan ýüregimi üzdüň, Namart bolduň, meni aldadyň. Sen meniň başyma ne oýun saldyň, Men senden utuldym, paýymy aldym. Garaşma men senden ýüregimi üzdüm. Garaşma sen maňa, garaşma sen maňa, Garaşma sen maňa, dolanman saňa. Garaşma sen maňa, garaşma sen maňa, Garaşma sen maňa, dolanman saňa. Garaşma sen maňa, garaşma sen maňa, Garaşma sen maňa, dolanman saňa. Garaşma sen maňa, garaşma sen maňa, Garaşma sen maňa, dolanman saňa. Bagşa, bagşa, bagşa diýdiňe çökeýinmi? Çar çukur bagyşlaýsakmy kakmyny? Bahar baýramynda. Bagyşlaýançam gel bir aýdym diňläli. Onnoň? Onnoň pikirlenip görerin. E, aýdaýyň-a bagşa diýäýiň dagy bahar baýramynda. Sowgat! Sowgat! Hä? Sowgat. Aý her gezek şeýdip yrlaýýan-da. Aý bor onda getir sowgadymy. Bilýäňmi saňa näme sowgat aldym? Näme sowgat Näme sowgat aldym? Gel Näme bäri. sowgat aldyň? Ýürekden aýtjak. Näme Men sowgat saňa bet sowgat aldym. Bul adamlar bar entek görenak o sowgady. Hawa. O sowgadym näme diýsene? Hä. Nämedir öýdýäň? Men näme nämedir ol? Nämedir öýdýäň? Nämedir diýäň Aýsoltan? Go, ýene bir goşgy bir diýme. Ýok, goşgy däl. Ýok, ýeri ýanynam geçenek goşgy däl. Näme käýde gülälek? Başga zat, başga zat. Aýdymam diýme. Ýok-laý. Neme? Aýtsana bir. Men-ä özüm şu Ýok, gül näme, baýramçylykda. gül, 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 ýok, gül ýok. Ýok, gülem gurýa, puluny berseň gowy bolar ol gaýtam. Ýok, gowy olam däl. Hä. Başga. Näme başga? Bu näme diýsene? Ýok, alma däl-laý, alaçar, o däl. Neme, bu näme diýsene? Näme? Başga sowgat. Näme Özem sowgat? bar-a, mata bu, mata. Özem bet mata. Entek hiç Täze görene. çykan 200-lük matamy gül üýtgeşik ýapyryp. Ýok, ýok, men ony bileňmi nirde dokatyp getirdim? Nirde dokatdyň? Bileňmi ony, o mata bar-a, suwam ýokanak, ýagam ýokanak, gara-da ýokanak. Gowy mata. Aga, ol, ol matara üýtgeşik eken, Halbike eliň süpürip ýörmeli eken onda. Ana, men saňa şo matany Täze çykan. getirdim, hawa. Hiç kim geýmändirem, görmändirem. Hawa. Onda men sowgady o jaý, nirde goýduň o sowgady? Ony bar-a o taýda goýdum, ýöne bar-a ony bar-a öýe baryp hiç kim görmäkä özüň geýinmeli. Ahyry bu geýmer, geýemde Gül ýaly aýna seredýäň, häk aýdyňam aýdýaň, şoňa-da geýinip çyk bar-a, bir aýnaň öňünde Umuman durýaň. sowgat ýok öýtýän Gülälek öýe baryp aýnaň öňünde öňüňe seredip aýdym diňle Ýok, diýýär-dä. ba, ba, ba. Amangül. Hä. Sekizinji martyň gutly bolsun. Sag bol. Bahar baýramy. Sag bol. Hawa. Ýene-de bir zat. Bahar gelýär diýýäňmi? Bahar ozalam düýn gitdi-ä gyz bazar güni. Kim diýdi bahar gelýär? Hepdede 30 gün bar bolsa 29 ýarym gün biziň öýümize gelýär gyz bahar. Bahar. Ýene gelýärmi ol? Bahar baýram. Baýramam barmy ýanynda? Çagalaryny bir görüp gaýdypmyş olar. Oho, Ýedi Bahar. sany çagasy bar, biri-birine hemmesi deňje däri. Öýe gelseler dagy göçäýmeli edip gitýärler Bahar bilen Baýramyň bir adyny tutmuş ol. Dursana, Bahar baýramy diýýän-ä. Bahar baýramy. Bahar bilen Baýram gelýär diýemok-a men. Bahar baýram gelýär, Bahar baýramy Zähräm ýaryldy, menem tas ýene dawlennam galarmyka diýdim. Bih, Bahar Bahar bile baýram Baýramyň geldi. adyny tutma, birden adyny tutsaň geläýmesinler ertir Bolýa birinji gün onda, diýip. men saňa. Geläýýär gyz olar Bahar bile Baýram. Men saňa gowy söz aýdaýyn onda. Näme söz aýtjak? Bir söz aýdaýynmy? Waý. Baýramçylyk güni iki söz aýtsaňam bar. Iki söz aýtsamam bolýarmy? Iki söz aýt. Üç söz? Aýdyp goýber. Men seni söýýän. Üç sany söz-dä. Menem seni söýýän. Amangül. Hä? Şu bir zat soraýyn-da. Şu ine görýäňmi, durmuşda Hawa. erkeklere garanyňda Gelin-gyzlar köpräk gürleýär diýýärler, ony dogrumaý şol? Wiý, hawa dogry. Näme Ýok üçin? diýýäňmi? Näme üçin ýok diýýäň, hawa diý-dä. Ir bilen mysal üçin irden tuzurmana baranda, Hawa. Aşyr tur diýenden turup, derrew eliň-ýüzüňi ýuwup işe gidibereňok-a. Hä. Aşyr tur, Aşyr tur, Aşyr tur, Aşyr tur, Aşyr tur! Näçe gezek boldy, ondan köp gürlärsiň-dä. Bäş gezek daga bolýar. Bäş gezek dagy bolýar-a. Siz günde müň söz aýtsaňyz, aýal maşgalalar 100 müň söz aýtýarlar. E, bolýar, onda oňa jogap berdiň. Ýene bir zat. Ine şu e, durmuşda ýene şu erkeklere garaňda e, gelin-gyzlar gözüni köpräk gyrpýar diýýär, şolam dogrumy? Şonam bilenok-da. Näme üçin? Aý, köpräk alýas-da sizi biz. Hä, Şoň üçin. şeýlemi? Gelýäň gör näme üçin günortan sen nahar bişirmediň diýýär, onnoň menem sanap urýan-da. Seň ejeňlere bardym, onnoň ejemlere bardym, täze çykan matadan aldym, dükana bardym, iýip-içgi aldym. Aý, eýtdim, beýtdim diýip alýaň-da, şonda gözüň gypyrjyklanýar-da şeýdip. Dogry, Allasaň dogry. şeýle bolýar-da. Dogry, aman. Hawa. Ine, şu zenanlarymyzyň owadan bolar ýaly näme etmelidigini bilýäňmi? Sen biläýmeseň, men-ä bilemok. Gowy sözleri aýtmaly. Şu zybanyňdan çykýan sözler diňe gowy sözler, ýagşy sözler Eşitýäňizmi bolsa ýaşlar? owadan bolýar zenan maşgala. Ýene bir zat. Hawa. Şu saçlarynyňam owadan bolmagy üçin, saçlarynyňam owadan bolmagy üçin günde bir gezek kiçijik çagajyga saçyny bulaşdyrma şeýdip. Şonda Birden owadan bolýar. howlukmaç gitmeli bolsaň bulaşdyrsaň ony darabama ýetişip bolmaz ony. Ýok, öýe gelersiň-ä agşam. Ana Hawa. şonda agtygyň bolsun, kiçi gyzjagazyň ogly, ogluljyk bolsun, şoňa bulaşdyrsaň, saç owadan bolýar diýýär zenan maşgala. Saçyň hem uzyn ösýär diýýär. Hawa, hem uzyn ösýär diýýär. Onsoňam ýene-de bir zat bar. Hawa. Şu durmuşa çykmadyk gyz Hawa. maşgala ýedi sany çaga sowgat etse, durmuşa çykýar diýýär derrew. Näme şu oturan ýedi sany talybyň kellesini sypalap şolara sowgat ber diýjek bolýaňmy? Ýok, sen durmuşa çykdyň-a ezizim Hä, maňa. maňa degişli däl-le onda. Sen, saňa degişli däl. Hä, durmuşa. Durmuşa çykmadyk gyzlarymyza, zenanymyza degişli ol. Nähili gowy sözlemimiz bar-a? Hawa, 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 hawa. Ýene näme bir zat diýjek bolduňmy? Ýok, men diýjek zadym ýok indi men seni dükana ugratjak bolýan welin, goňşy gelýär diýdiňmi häli? Ine gelýär goňşy. Oňa näme bolduka gyz? Goňşy aýag. Bärläpsiňiz-ow. Bärledik ony bu aýagyň agsaýan bir hili. Hawa, aýagym azajyk agsaýar. Aý, düýn şo öýdäkidir-dä, oklaw aýlap saldy welin, pişige diýip saldy salanda. Hawa. E, meňem gapydan girenim şody welin, degäýdi. Ýa pişige diýip-ä salan däldir ol, goňşy. Göni salandyr. Saňa bilgeşlin salandyr. Aý, ýok, bilgeşlin salar ýaly men näme etdim-ow? Diýenini eden dälsiň-dä. Şeýledir. Diýenini edýän, näl diýenini eden. Ine, mysal üçin, suw getir diýdim irden bir bedre. Hawa. Gidip iki bedre getirýän, hawa. Hawa. Şu-da şa diýenden çäýnek alýan. Käwagt adam gara gelýär-de. Hawa. Diýmek ömür gözüni ümlände özüm düşünýän, eýýäm çaý zat goýuşdyryp ýör. Ondan beter näme-ow? Men diýen zadyny aýdýan şoň. Ýo, ýo, ine, ça diýse, çaý ylgamaly. Ba diýse bedräni alyp ylgaýan, sa diýse sübsäni alyp ylgaýan. Na diýse nahara. Hawa, na diýse nahar ylgaýan. Ka diýse kir ylgaýan. Men ne, görýäňmi ne? Şu baş harpyny aýdýan ylgaberýär şeýdýän, görýäňmi ne? Nirä barýan indi goňşy? Aýagymam gowudyr ne? Aý wah, aýagyň gowy bol, menem şony ýaly-da, şu aýtdyrma, indi ýöne men öňden aýtdyrýan ekenim-dä. Aý, ony beýtseňem Maryş aýalyndan gorkýa diýmesinler diýen bolup azajyk ýalbardy aýagyň. Seňki dogry onda. Hawa, hawa. Seňki dogry. Baş harpyny aýdar ony ylga. Aýagyň agsasadam bu ýüzüň bu ýanala nirä barýaň sen? Men bar dükana barýan şeýle dükana. Hä, keýpinemi? Hawa. Keýpine däl, aý odur-budur. Bu gün hemme kişi gül alýamyşyn diňe. Hawa, hawa. O erkekleň eşigi satylýan magazinde erkekleň eşigi arzanlapdyr diýýär. Men eşik aljak. Güli zat düýn aldym men. Onsoňam men özüm öýde nahar bişiremok. Hä. Sekizinji mart bilen meni bişirmeli bolýa-da. Hawa. Şoň üçin nädýän diýsene aý. Irden hemme almaly zatlary alýanam aň. Etem, otam, gögam, hemmesini alyp edip bişiräýjek ýaly edýän. Indi özüň bişirip ýörseň gelşiksiz-dä. Ýörüň indi hemmämiz aýlanmana gideliň diýip, seýilbä, seýilgählere, hawa, bu ýadygärliklere aýlanýan, aýlanýan. Aý indi gün ýaşýa-da aýlanyp ýörse. Hawa. Onsoň toý mekanlarynyň birine girýän indi bir Garbak-gurbak edeli diýip. Hawa. Şeýdip şo günüň geçenini bilmän galýaň. Men-ä şeýdip şo günem bişiremok. Ine şu günem onda dükana barýan, alaryn diýseň-ä ýör, gül alaryn. Senem git aşyr senem şu baýramçylykda alar aňry bäri zatlar. Hawa ýazylan zatlar baryp al ýerdänim derek yzyna gaýt. Pulam içinde düwülen dur hemme zadam aljak zatym ýazylan ýöne alma almaly zatlaryň hemmesi ýazylan şonda. Hawa bar haýt bilen baryp alyp yzyňa gaýt şony. Bar gidişiňden gelşiň tiz bolsun. Hawa hemme zadam şoň içinde. Şun ýaly üýtgeşik adam dagy, şun ýaly üýtgeşik adam şu meň ýanymdaky. Ýöne bir bir azjyk bir üýtgeşigräk häsiýeti bar oň. Gahary gelse, gaty gahary gelse gözüniň garasy gidip diňe agy galýar. O hem gahary gelse bir aýagy bilen bir el çekýär şeýdip. Gaharyny getirmejek bolmaly-la. Onnoň şu erbedem däl o bir gahary gelse şu aýajygy çekýär diýmeseň, kellejigi çekýär diýmeseň şeýdip. Onsoň şu kämahal dagyň şu teleýaýlyma seredip otyrkagy kelleagryň zadyny tutýar-da hepdede alty gün dagy ýaramaýan wagtym bar-da meň. Şu aňryňdaky çäýnek käsäni al diýseň seretjek aladasy bolmaz. Gidişinden Eýýäm geläýdiňmi? Eýýäm geldim. Ýaman gidişiňden gelşiň tiz boldy-la gyzym. Neme ýaňky ýazyp beren neme bar-a, almaly zatlaň kagyzy. Hawa. Ýitirdim-dä şony. Waý, ýiten kagyz bolsun sen, ýa kagyzyň gürrüňini Elýalygam etýäň. daşynda elýalygam Ýitip bardy. geçsin elýalyk gytmy, hä? Nirä barsaň elýalyk paýlaýarlar toýda. Pulam bardy-da şoň içinde, pul, pulam bardy-da oň şoň içinde, içinde-de şoň. Näme bardy? Elýalygyň içinde pul, ýaňky almaly zatlarym ýazylgy durdy-da. Aýtdy-da gaýnenem maňa. Şuňa durmuşa çyksaň göreniň görgi edeniň bergi bolar diýdi. Ine-dä, ine-dä bolan zat. Elmydama süýt äkel diýseň gatyk äkelýär, süýji äkel diýseň şeker äkelýär, köke äkel diýseň çörek äkelýär, et äkel diýseň ýag äkelýär. Elmydama şeýtýär. Şun ýaly Nä? Bermänsiň-ä sen muny. Wiý! Şo gürläp gidip otyrdyň, bermänsiň-ä, men goňşyň yzyndan ýeteýin Bu bahar baýramçylyk güni ýadymdan çykypdyr-a bi. Wah-eý, getir. Ýöne ýitirmeginiň gidişiňden gelşiň tiz bolsun, aljak zatlaryň hemmesini al onnoň Ýaňky beren pulum bar-a. Hawa. Hemmesini al, galanyny ejeňe sowgat al, maňa sowgat al, öz ejeňe sowgat al. Boldy, boldy. Galanynam alyp gel, bolýamy? Boldy, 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 boldy. Bahar baýramyň gutly bolsun. Hemmäňiziň bahar baýramyňyz gutly bolsun, janyňyz sag bolsun, ömrüňizem uzak bolsun. Na sona, na jandi Gido se hum to pyar.